Salamu aleykum ağa. Wa aleykümselam. Salamu aleykum ağam. Näme kömek, näme hyzmat ağam? Wa aleykümselam inim. Ha? Tuğulama. Näme diýsen maray berdi. Görüşdürüp bergin ağam. Inim men sana bir soragym bar. Eger de şu soragyma jogap berip bilseň, men bar haritleri şu yerden alajak. Ağam sen jogapda hiç mesele bolmaz, ber soraňmy. Men inim jaý saljak bolýan. Ýöne ilk bilen nämeden başlajagymy bilemek. Sana soragymam jaý salmak üçin ilk bilen näme gerek? Ağam, ilki bilen jaý saljak bolsaň fundament gerek. Fundament. Jogabyňa ýalňyş inim. Ýöne hana bir işleşleň bar eken. Sen şolardan bir sorak gör. Olar näme diýe. Soň ýanyma gel. Bolýa. Borunym. Gurnap berme kılmatlanmadan bar, arkaýyn bolan. Bağırınla mene soňra aýlanaýar. Sag bolun garaşýas. Salamu aleykum. Wa aleykum. Yunus. Aha, Oğlum dost näle? ýaxşy näle ödün? Şu wagt bir müşteri geldi. Aha. Jaý salmak üçin ilki näme gerek diýip soraýar. Benim fundament gerek diýdim. Olam ýok diýe. Jaý salmak üçin ilki näme gerek? Fundament bolmasa, kerpiç bolaýmasa başga näme bilen saljak jaý? Kerpiç. Doğru sag bol. Dip gören kerpiç. Kerpiç. Ağam, soraň çoğan bildim. Aha. Kerpiç. O näme kerpiçi? Ýaň diýdiň ha, ilki jaý salmak üçin kerpiç gerek. Nä dogry jogap? Sen gitde ýene bir öwrenip gaýt. Bolýa. Görüşdürüp ber ağam, gelýän hazır. İdar, Ha, bir da soraýyn. sora. Müşteriň ýer sorag berýär. Soragyny bilseň diýdi, ähli hary şu taýdan aljak diýdi. Jaý salmak üçin ilki bilen näme gerek diýdi. Ay men betonam dik gördüm, kerpiçem dik gördüm. Olam ýok diýe. Şonun bilen okbay. Ýok. Jaý salmak üçin ilki bilen pul gerek, pul. Pulun bolsa diňe bir jaý däl. Kim bir adyň başyny başlap bolýar. Innem şolar ýa bolgy soragyny kelleme agsan gatwurma. Başla. Tawol. Ağamsan. İnne bildim. Aha. Näme? Pul gerek. Pul? Pul. Haýnym. Jaý salmak üçin pulum gerek gel, kerpicem, fundamentim. Ilki bilen gerek zatlaryň biri sehetli gün gerek. Sehetli gün. Onu soragyň jogabyny bilmedim. Hiç taýda aljak gelmisiniz? Aljagynym aljak. Han sen ýören idime düş. Aha, birinji.